Yılın Zenana atlı bäýatleşigiň Halkara Zenanlar gününiň öňü sirasyna jeminiň jemlenmegine we ýeňijilen aýratyn dawara bilen sylaglanylymagyna çuňur many bar. Munyň özi ýurdumyzda gelin gyýdylaň zähmetine, dörejiligine we mertebesine döwlet derejesine uly hormat goýulýanyny görkezýär. Yurdumyzda gahrman arka dağımyzyň başyny başlan, beýik maksatlarynyň, arka dağly gahrman serdarmyzyň parasatly ýol başçylygyny üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde gender deňligi, eneleň we çagalaň saglygyny goramak, sagdyn ene, sagdyn çaga, sagdyn geljek ýaly ýörelgeler rowaşlyklara beslenýär. Munyň özi gelin gyýdylaň ýurdumyzyň ösüşine münasip goşunt goşmagy urunnaky iş ýeňliginiň artmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Milli iqtisadiyetimiziň dürli ugurlaryna we telekeçilikde ihlasly zähmet çekýän gelin gyýdylaň arasyna yglan edilen bu bäýatleşikde zenanlar kesgitlenen ugurlar boýunça öz başarnyklaryny görkezdiler. Belent ruha beslenen aýdym sada çykyşlar bilen utgoşukly dowam eden çäräniň dowamyna ýeňijilen yglan edilmegi bäýatleşigiň tolgunlarjy pursatlaryna öwrildi. Bäýatleşigiň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne alyp barýan ýokary guramaçylyk guýup üçin, berkarar döwletimizde el hünärini dikeltýänligi we kämilleşdirýänligi üçin, türkmeniň gadymy ruhy gymmatlyklaryny we milli medeni mirasyny dünýä ýaymakdaky asylly işleri üçin, çaga terbiýelemekde görkezen ihlasy üçin, berkarar döwletimizde harby we hukuk goraýjylar ulgamyna görkezen iş ýeňligi üçin, owan ösürmekde bitiren hyzmatlar üçin, ýurdun bazar iqtisadiýetiniň we telekeçiligiň ösmegine goşandy üçin, halypa şägirdlik ýol ýörelgelerini dawaralandyrmakda bitiren hyzmatlar üçin diýen ugurlar boýunça ýeňijiler yglan edildi. Olar netijeli iş alyp barmak ugruna döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp, öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugruna ähli tagallalaryny we ukyp başarnyklaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynanardylar. Bäýatleşigiň baş maksady häzirki döwürde ýerine ýetirýän işini, zenanyň guramaçylyk ukybyny, olaň el hünärini dowam etmek we kämilleşdirmek boýunça alyp barýan işlerini, halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny we milli medeni mirasyny dünýä ýaýmakdaky asylly hereketlerini, nesil terbiýesi baradaky ihlassyny açyp görkezmekden ibaratdyr. Ýylyň Zenany bäýatleşiginiň jemleýiji tapgyrynyň ýeňijilerini sylaklamakda barasy şatlyk şowkyna beslenni. Halkara Zenanlar günü münasibetli geçirilen bäýatleşikde ýeňiji bolan gelin gyýdlara hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar, Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň hormat hatlary gowşuruldy. Ýeňiji bolup ýörüýte bayraklary aýratyn hormat bilen kabul eden gelin gyýdlar ýurdumyzda Zenanyň zähmetine döwlet derejesine baha berilýänligi üçin gahrman arka dağymyza we arka dağly gahrman serdarmyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.